bilen eşik getirdinmi? Hawa getirdim. Sen yüzmäge gelse, sen güden okmy? Men hiç haşan yüzme kursundan galamaga, men yüzmeni gowy görýän, onda da her ayın soňunda bolýan ýarşlarda utmagy has gowy görýän. Haçanda sen çynyňa da oynasaň, utmak gaty begendirji. Ýöne utulmak hem kän erbet däl. Şeýlemi? Hawa, çyndanam şeýle. Geçeki suwda yüzmek ýarşynda bara bir zat boldy. Näme boldy? Bizim toparmyz iýsoň tapgyra galy, ana şonda biri saýlanmaly boldy. Sen saýlandymmy? Hawa, men saýlandym. Soň ýarş başlady. O topardaqyzam menim gowy ýüzýärdik. Onsaň? Ýöne, birden men aýagym azyjyk agyrdy we men azyjyk ýoşadym. Beýlek topardaqy kas çat ýüzdi we birinji boldy. Soň olgyz men ýanyma gelip men üstümden gülli. Ol men toparmyň çat ýüzüp bilmeýänligini, şonuň üçinem bizim utulanymyzy aýtdy. Men amaňa esasat utmak däl, çynyňa dip ýarşmak diýdim. Sen topardaşdan sana gakarlanmadymy? Utulanmyz üçin olar gynandylar, ýani olar maňa gakarlanmadylar. Olar men saýlandyna begendiler. Sebäbi men aýagym agyrsa da ýarş dowam etdim. Ol üstünden gulaňyp ýene-de bir zat diýdimi? Men öýe gaýtjak wagtym onuň ýanyma gelip maňa bagyşla diýdi. Men toparmyň gowy bilýänligini aýtdy we men maňa ýaky diýenler üçin gynanýanyny aýtdy. Soň bir sağoluşyp öýümizde aýtdyk. Ogyzyň sana bagyşla diýeni gowy bolupdyr. O sen uturanyň üçin üstünden gülmeli däl. Utsaňam, otursaňam, hemişe beýlek topar bilenem, toparym bilenem, agzy bir bolmaly. Hiç kimem gödük giňjin halanok. Dogry. Onda şunu okudansan, suda yüzmek kursunda görüşäli. Bolýa görüşeli. Bolýar ana sağ ol. Bolýa Birjan, sağ ol.